Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 23-nji sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki stüdyodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki görkezlere görä Berdimuhammedow BMG'nyň baş assambleýasyna çykyş edýär. S5 goşmak bir sammitine gatnaşýar. Berdimuhammedow BMG'da çykyş etdi. Merkez Aziýa, Abaşa prezidentler sammitine gatnaşdy diýen atlar bilen çap edilen habarlar çekýär. Mar vilayatynyň reformaçy täze häkimi owa ýolbaşçylaryny çalışýar. Talapkärligi talap edýär diýen atlan çap edilen habarmy hem köp okulanlaryň biri boldy. Aşgabatyň mehmanhanalarynyň en çembetine tag-tabiti ýaýrady. Türkmenistanlylar Türk deportasiýa merkezlerindäki ýaşaýyş şertlerine çydaman watany dolanmaly bolýarlar diýen atlar bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtmaga, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler we okujular, Gazagystan 1929-1956-njy ýyllar aralygynda Sowet häkimetleri tarapyndan siýasy sebäpler esasyny ýanalan, repressiýa edilen adamlaryň 2,5 miliony golaýynyň işini, arxiw ýazgylaryny gizlinlik ýagdaýyndan çykaranlygyny, ýagny olary jemgyýetçilik üçin açýanlygyny öwran etdi. Bu hili aýdyňlyk, açyklyk çäreleri beýleki postsovet ýurtlaryny hem görülýär. Emma Türkmenistanyň 1980-nji ýyllaryň aýagyna, 1990-njy ýyllaryň başyna arxiwleri açmak gawatyna başlanan oňyn başlangyçlar ýatyp galdy. Eýsem Sowet ýyllaryna siýasy sebäpler esasyny ýanalan, türme basylan, ölüm jazasy berilen ýa sürgün edilen, soňra aklanan ýa aklanmady. Akwallary belli ýa näberli adamlar barada Türkmenistanlylar şol sanyny repressiýa pidalarynyň ýakynlaryndaşlary, gali berse dörejilik adamlary, tarihçiler, muallimler, okuwçylar hiç zat bilmek islemýärmi? Bu mesele näme üçin ýapyk ýa-da ýarym ýapyk bolmagyny häkimetler tarapyndan islenilmeýän tema bolup galýar. Bu barada kim näme pikir edýär? Azatlyk Radiosu gelýän hepde Sowet repressiýasynyň pidasy bolan adamlar we özüni dünýäwi, demokratik, hukuk döwleti adlandyrýan Türkmenistanyň taryhyň dogruçul öwrenilmegine ýol açmak barada beren wagdalaryny durmalygynyň mümkin bolan sebäpleri barada ýürüýte gepleşik taýýarlaýar we oňa mümkin bolýança köp adamyň gatnaşmagyny, bolmany pikir garaýşlaryny iýermegine garaşýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň vilayet ýa-da etrap häkimleriniň ýygydan täzelenmegi täzelikdäl. Ýöne bu ýagdaý o huzurluk önümlerini önürýän ýöneki adamlaryň durmuş, iş şertlerini goglanyrman tersine öňküsinden hem çylşyrymlaşdyrýany çalym edýär. Mar vilayatynyň öňkü häkiminiň tutsak edilip emlaklarının bir böleginiň konfiskasiýa edilenini barada çykan habarlardan soň gelip gowuşan maglumatlar inni bu sebäpde häkim wezipesinde bellilen Begenç Murat Oralyň diýilýän täze çäklendirmeleri, gadagançylyklar baradaky maglumatlar bilen utgaşdy. Ýolbaşy täzelenenden soň adatça bolýary täze häkimiň daýhan urleşikleriniň başlyklaryny çalışmak bilen hem adalyp başlanyny gaýdylýar. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Özünden öňkü Sowet ýolbaşçysynyň tutsaglygynyň ýygyny wezipe girişen täze häkim käbir daýhan birleşikleriň başlyklarynyň aýtmagyna görä çäklendirmeleri, gadagançylyklary we talapkärligi bilen tanalyp başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan bir näçe oba resmiýetiniň aýtmagyna görä täze häkim kärene ýerlerine döwlet tawşyrygyna girmeýän ekinleriň ekilmegine, ekrançylyk meýdanlarynyň gyralaryna mallaryň bakylmagyna ruhsat bermeýär. Sözüne bir näçe pawtoç käreneçiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä täze
häkim daýhanlaryň hasyldan alýan ýyllyk girdijileriniň belli bir böleginiň awans hökmüni öňünden alynmagyny gadagan edýär. Gowuçy ösdürip ýetişdirýän kärenneçi ýer eýeleri bu ýagdaý zerarly ýygymçylaryň günnelik töleglerini özleriniň töläp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Täze häkim belleneli bäri öýe mehman bolduk. Öňler häkim owalara aýlansa, işgärleriň arasynda pul toplap, goýun soýdurardyk we häkime hezet hormat ederdik. Kimin kärenne ýeri bol hasylly bolsa, häkimi şol ýerlere aýlardyk. Arkaýyn işlerdik. İslan ýerimizde islan ekinlerimizi ekerdik. Häzir hezirlik ýok. Gün ýaşansaň öýe gelip, gün nowmanka öýden çykyp gidýär. Kärenne ýerlerini gözegçilik edýär. Diýip bir daýhan birleşigiň başlygy Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir näçe owa başlygy işden çykaryldy. Bir näçesi häkimiň talap edijiligine çydaman özleri işden çykdy diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Beýleki bir owa ýol başçysy ekrançylyk meýdanlaryna eklen we döwlet tabşyrygyna girmeýän ekinleriň sökülip aýrylanyny gurrun berdi. Habarçymyzyň töhbetdeşleri vilayet häkiminiň etraplary we owalara amala aşyran saparlarynyň dowamyna ekrançylyk meýdanlarynyň gyralarına mal bakmagyň gadagan edilýändigini aýdýarlar. Pawtaç kärenneçiler ünje goýan beýleki bir mesele bolsa özleriniň ýyllyk girdijileriniň belli bir bölegini awans hökmüni öňünden alynmagynyň gadagan edilmegi bolup durýar. Öňler ýygym mewsüminde harmanhanalara tawşyrylan pagtanyň ýyllyk girdijisiniň belli bir bölegini ýygymçylara tölemek üçin öňünden alyp bolýardy. Häzir pagta ýygym mewsümi dol tamamlanýança döwletiň harmanyna tawşyrylan hasyla tölemek gadagan edildi. Diýip bir daýhan Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana gowuçy ösdürip ýetişdirýän käbir kärenneçi ýer eýeleri pagty ýygym mewsüminiň dowamyna gapdaldan hakyna ýygymçy tutýar. Marul daýhanlaryň sözlerine görä täze häkim pagty hasylynyň kärenneçileriň özleri we maşgaly agdalary tarapyndan ýygnalmagyny talap edýär. Türkmenistana häkimetler ýygym mewsümine büdjet işgärleriniň mejburi zähmetiniň peýdalanmakda tanqid edilýär. Günlükçi ýygymçylara ýygym mewsüminde ýygan pagtasynyň tölegini desine geçirsen öňjeli bolýar. Ýygymçylara wagtyny tölemeseň pagta ýygdyrmagy adam tapyp bolmaýar. Diýip bir daýhan hojalygynyň ýesi Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Gowuçy ösdürip ýetişdirýän kärenneçi daýhanlar ýygym mewsüminiň dowamyna hakyna tutulan ýygymçylary adatça her 10 günne birgedek ýygnalan hasyly laýyklykda tölegi geçirýärler. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä täze häkimiň çykaran bir buýrugy ýer eýelerini pagta önümçiligine diňe öz maşgalagdalarynyň zähmetinden peýdalanmagy ruhsat berýär we hasyl ýygnalanyny hakyna işçi tutulmagyny gadagan edýär. Mara welaýatynyň häkimi Begenç Murat Orazow 2014-nji ýylda Mara welaýatynyň Mara etrawynyň häkimi wezipesine işlän döwürlerini wezipe borçlaryny göwnüjay berjay etmän işde goýberen kemçilikler üçin bir käýin jalapdy. Ýöne onuň öňkü we soňky eýlen ýokary wezipeler barada döwlet medeniýetine habar berilmeýär. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň maarlarçylyk puwdagynyňky meseleler baradaky ýörüý teşekkür bilen dowam etdirýär. Merkez Aziýanyň käbir ýurtlaryna häkimetler gelýän gyşyň gazaply bolmagynyň ähtimallygyny, maarlaryň gyşdan sagaman çykmagyny üpçün etmekler üçin öňünden we has gowy taýýarlyk görmeligini duýdurýarlar. Emma türkmen maarlaryna bu hil duýduruş berilmeýär. Adatlygyň yerli habarçylary bu meselede edil häzir üýtgeşik gurgaýmyrly. Resmi habar ýa duýduruş bar diýip aýdyp bolmajakdygyny. Şol wagtda owalarda, şahsy hojalyklarda mal saklayan adamlaryň gysha taýýarlygynyň gaty pesdigini aýdýarlar. Türkmen medeniýeti adatça bolşýaly gapystyrjy diýilýän habarlar babatyny gysaklygyny dowam etdirip ýylaty habardar etmek, durmuş kynçylyklaryny taýýarlamak meselesine kän göz galdyrman soň adatlyk bu ýyl mallar we gys meselesine biraz öňünden göz aýlamak kararyna geldi. Sebäbi açyk we anonimlik şertinde gurulýan synçylaryň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň mallarçylyga urulan agyr garba ýurdun öz etýägi, süýt gatyk mümkinçiligini görülmedik derejede çäklendirip ýylatyň we döwletiň aljak ummasy uly girdejisini ören azaltdy. Daşary ýurtlara eksport edilip bilinjek mallarçylyk ölümlerinden geljek millionlarça dollaryň öňüne aldy. Onlar çümüň iş orunynyň ýitirilmegine, garip maşgallaryň daşary ýurtlardan getirilýän doňetekem mätäç bolmagyna sebäp boldy. Türkmen medeniýetiniň şu ýylyň 30 martyna beren habaryna görä, Lewap sewtiniň maarlarlary oglok gowy mewsümini üstünlükli geçirip göz öňünde tutulan
73.772 ogluk guda derek 74.708 sany ogluk gudy almagy başardy. Döwlet eýçiliginiň äkmalarçylyk kojalyklarynyň bäşisinde hem kışın soğuk gelenligine garamazdan ona ykjam taýýarlykly gelinmegi netijesinde dogorlaryň dok kışlatylmagy aýratyn bellärlikli boldy. Tadahanyň maglumatyna görä, bu sebäpden düýdarçylyk kojalyklary hem gowy netije gazandylar. Ýagny mewsimde 467 sany köşe garyp bu aradaky meýilnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Elbette, döwlet eýçiliginiň häkimetli wagtda ýagdaý mydama gowy ýa-da gaty gowy. Ýurtda hiç bir mesele ýok we adamlaryň durmuş, ýaşaýyş şertleri ýyl-ýyldan gowlanýar. Emma garaşy jurnalistler türkmenistanlaryň agyr ykdysady kynçylyklaryň arasynda soğuk gelen gysdan hem goşmaça soğuğa dalýanlygyny, bu ýagdaýyň ýurtdaky umumy awadançylygy, bazarlardaky et ýagyň, süýt gatygyň bakasyna ul täsir ýetirýänligini habar berýärler. Lewapdaky habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä, geçen gysda 2022-2023 ýyllaryň sepgidinde bu sebäpden marlarlary soğuk kowa, otym ýetmezçiligi, gysy taýýarlygyň pesligi sebäpli uly ýan çekdiler. Geçen gys Lewap welaýatyny howa has aýarly bolup marlar soğukdan ýogoldy. Soğukdyň canly canlarlara däl, eýsem miwele gaçlara hem uly ziýan ýetirdi. Mysal üçin şül, üzüm, nar, erik, şettali ýaly miweler bazarlarda gaty al. Bu yerli miweleriň ýetişmänligini, olaryň güllerini ýa dügünçöklerini soğuk alanlygyny aňladýar. Tekjelerde goýulan miweler esasan Eýrandan ýa başga bir döwletlerden import edilen miweler diýip Türkmenabadda habarçymyz aýtdy we gysy taýýarlygyň welaýat merkezinde jaýlaryň ýyladyş ulgamyny gysy taýýarlamak işinde hem gaty gözgeýini görnýänligini, ýere gömülen turbalaryň çüýräp ýatanlygyny, gömülmedik geçirjileriň daş örtüginiň juda ýawgorlygyny ýa ýokdugyny, Tewit merkezinde ýagdaý şeýle wagtynda çölläki marlarlaryň ýagdaýyny gödegine getirmegiň juda kynlygyny habar berdi. Balkan Tewitiniň obalaryna aýlanyp yerli marlarlar, hünärmenler bilen gurlaşan habarçymyz ýurdun degişli edaralarynyň marlarlary gelýän ysbarada hiç bir maglumat bermänligini aýdýar. Meniň baryp gören obalarymda adamlaryň ýaşaýan öýlerindäki tebigi gal, elektrik öpçünçüligi, aýarly kış günlerinde nähili boljakdygyny bilenmek. Şu günlerim gowy däl. Edil häzir ýyladyş üçin ulanylmaýan hem bolsa gadyň basyşy juda pes. Ovalarda paýta meýdanynyň gelip howlusyny ojakda odun ýakyp çaý gaýnadýan, nahar üşirýän hojaryklar hem gördüm diýip habarçymyz gaz plitasynda goýulan çaýyň gaýnamak üçin esli wagt garaşmaly bolýanlygyny, adamlaryň bu ýagdaýa inni geňem galmaýanlyklaryny gurrun berdi. Elektrik enzamlary pes tokda işlemeýär. Owamyzdaky transformatorlary 80-nji ýyllarda 30 ýyl niýetlep gurdular. Emma ular 50% çemeti güýjünde işleýär. Tok kösünçligimiz ýyllar boýy dowam edýär. Tok ýa kesilýär ýa-da juda pes gelýär. Bolmalysy 220 watt. Emma oňa derek gelýän 105 watt tok diýip owa ýaşaýjylarynyň biri habarçy bilen eden anonim söhbetdeşliginde aýtdy. Hünärmenleriň sözlerinden çen tutulsa, maldarçylyk gojalyklary bilen döwlet emeldarlarynyň arasyndaky gatnaşyk ýa hyzmatdaşlyk öňkü ýyllardakyna garanda hem has azalypdyr. Aşgabatdaky tinçilerin biri owalarda mal taklayan adamlaryň ýagdaýynyň ýeňil däldigini, ýöne olaryň bu barada gurrun etmek islemeýändiklerini gurrun berdi. Bu jagad günümizde hem ýitiräýmäli diýerler diýip 60 ýaşly tinçi telefon gurrununda aýtdy. Döwlet maldarçylyk gojalyklaryny künjary, buğday kepegi, mekkejowen siloslary bilen üpçün etmeýär. Etrap häkimligi soňky 2 ýylda yerli maldarlardan et soramagy hem bet etdi diýip, yerli maldar azatlyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun sözlerine göre döwlet maldarlary çopanlary guldamak tagallalarynyň arasynda yerli et önümleriniň tatyn alys bahalaryny ýokarlandyryp 1 kilogram et üçin hökümetiň 70-80 manat möçberinde pul tölemegini şert edip goýupdyr. Emma döwletiň bu şerti yerli häkimetler tarapyndan ýerine ýetirilmeýär. Yerli häkimlik döwlet çopanlaryndan gymmat et satyn alman, bazardan her kilogramy 50 manat bahalanýan et önümlerini alyp, çağlar waglaryny harby bölümlere geçirip, olardan 1 kilogram et üçin
70 manat alýar diýip azatlygyň sökbetdisi aýtdy. Türkmen häkimetleriniň ol ýa-da beýleki mesele barada resmi düşündürüş bermek praktikasyny köplençe redetmegi sebäpli. Bu aýdylýanlaryň näme derejede dogry-doguny garaşsyz ýagdaýda barlamak mümkinçiligi azatlykda ýok. Şeýle-de azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulaşan maldaryň tasdiklamagyna görä, yerli maldarlardan et planyny talap etmegi goýan häkimlik işgärleri çopanlara döwlet bahasyndan her kilogramy 50 teňeden berilmeli kunjarany bazar bahasyndan 4,5 manatdan satdyryp, yerli ýaşaýjynyň sözleri bilen aýtsak, pul ýuýarlar. Döwletiň berýän buğda kepegi hem bir kanun bazar bahasyndan satylýar. Ýöne olar çopanlardan mallaryň baş sanyny öňkülüginde saklamaklaryny talap edýärler. Bu häkimlik däl, mafiya diýip söhbetdeşimiz hukuk goraýjy edarlaryň işgärleriniň hem bu ýagdaýlara göz ýumýandygyny öňe sürdi. Maldarlaryň aýtmaklaryna görä, döwlet şärikligindäki maldarçylyk gojalyklaryna kanun esasında her bir iri saklı mal üçin yarım hektar yer bölünüp berilmeli. Emma Gyzylarbatda her bir iri saklı mal üçin bary ýogy 10 sotuk yer bölünüp berilen. Bu jagat yer bilen gysa ot iýim ähtiýagyny näde bedinjek? Mal üçin öri meýdanlary hem tat ýok. Ähli ýeriň öz eýeleri bar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň pikiriçe hökümet edarlary, häkimlik işgärleri köplenç döwlet bähwidine islemeýär. Her kim nädip döwletden ogurlap ýa bir zatlary goparyp bolar diýen pikir bilen ýaşaýar. 60 ýaşly tinçiniň pikiriçe bu gylyk häsiýet döwletden ogurlamak endigi Sowet döwründe döredi we bazar ykdysadyetine geçilmegine garamazdan Türkmenistanda berk saklanyp galýar. Döwletiň birinji baýlygy adamlar gaz, elektrik üçünçüligi meselesini birinji düzetmeli. Et ýagy, süýt gatyk önümlerini, paxta, buğday öndürýän adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowulandyrmak üçin pul maýa ýatyrmaly. Halkyň rızkyny diňe arkadak şäherine siňdirmeli däl diýip habarçy bilen gurulaşan ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, siz Türkmenistanyň mallarçylygy, mallarlaryň ýagdaýyna bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Azatlygyň habarçylary bilen gurulşan adamlar ogularyň ýagdaýynyň gowulanmaýanlygyny mundan öňem az aýtmandylar. Owalarda elektrik transformatorlaryny täzelemeli, tok geçirji siýimleri, olaryň sütünlerini täzelemeli, gaz turbolaryny täzelemek hem birinji nowatdaky meseleleriň biri bolup durýar. Ýollaryň asfaltlanyny arada aýdyp oturmak gerekmi? Gyşda palçyk, tomsuny tozan, çukur, sarkanlyk ýollar awtologary sanyny çykarýar. Adamlary maýyp edýär. Owa köpürleri bolsa Sirat köpürsünden hem korkunç. Egerde döwlet basarmayan bolsa, çağalar waglaryny, mallarçylygy, ähli puwdagy hususy eýeçilige bermeli. Yerli häkimlik halky talamakdan el çekmeli. Radionyň bir söhbetdeşi adamlaryň inni bu ýagdaýdan halis ýadanlygyny, ýöne agyr şertlerdäki ýaşaýyş göreşini dowam etdirýänligini, sebäbi ilatyň herlikçe başga çykalgy görmeýänligini aýtdy. Azatlygyň yerlerde maldarlaryň käbiriniň hojalygyna baryp gören habarçysynyň ýazmagyna görä, oba ýaşaýjylar adatça bolşýaly, şunlar mümkin boldugyça köp ot iýim edilmäge, köpräk bede ýannak basmaga çalyşýarlar. Meýdandan ýygylan haşal otlaryň bir teleşkasyny 1000 manatdan, arasda ýurunjanyň üwelen görnüşini takminan 1600 manatdan, mekkejebin otuny 300 manatdan satyn alyp bolýar diýip habarçy bilen gurulşan ýaşaýjy aýtdy. Kunjaranyň 1 kilogramy 7 manatdan, kepegiň 1 kilogramy 3 manatdan satylýar. Kädiňiň bir teleşkasy 300 manat. Ýöne köp adam gysha däl malyny şu wagt berjek iýmini zordan satyn alyp bilýär. Iými köp almak üçin köp pul gerek. O pul köp adamna ýok diýip radionyň söhbetdeşi eli ýokolugyň esasy mesele bolup durýanlygyny ýatlatdy. Azatlygyň habarçylar döwlet ýeçiligine mallar we olaryň ot iýim ýagdaýy hakyna maglumat alyp bilmediler. Yerli synçlaryň käbiri döwlet ýeçiligine mallaryň sanynyň azalanyny, fermalardaky mallaryň köpüsiniň telekeçlere satylanyny öňe sürýär. Aýdylmagyna görä özüni oňarýan ýa ýokurdan ýeterlik goldawy bar telekeçler mülk ýerlerini ýorunja köp özlerine gerek malotlaryny edinip bilýärler. Telekeçleriň käbiri SSR döwrüne gurulan ferma binalaryny satyn alyp olary täzeden oňardyp gysha gowy taýýarlykly gelýär. Emma oba halkynyň mallary ýeleriniň ýagdaýyna görä köplenç ýarpy daşarda gowy ýataksyz,
hor ýagdaýda saklanýar. Adamlar tapan tupan zantlarynyň yatak edip sadece gamışdan saýawan edip onuň daşyna üstüne paket yapıp mallaryny ýagyş ýagmyrdan gorajak bolýarlar. Gowu mal yatak edilme üçin hem gowu pul gerek diýip habarçy gözi bilen gören zatlaryny gurrun berdi. Türkmenistan ata-baba maldarçylyk ýurdu bolup türkmenler uzak asyrlaryň dowamyny näçe agyr tebigy şertler, uruş, gowga, göçe-göç bilen ýüzbeýiz bolsalar-da öýlerini tasmydamy diýen ýaly et, ýağ, süýt, gatyk, ýüň, deri önümler bilen üpjün edip gelipdirler. Sebäbi olary bu zatlary ýurtdaşynyň getirip berjek bolmandyr. Emma Türkmenistan soňky ýyllarda et, ýağ, süýt, gatyk, ýüň, deri önümlerini hem näwelli möçberde daşary ýurtlardan import edýär diýip synçylar aýdýar. Munun sebäbi ýerli synçlaryň köpüsiniň pikirine görä howa şertleriniň üýtgüme bilen bagly däl. Esasan agyr korrupsiýa, ogurluk we ýalançylyk medeniýeti, şol hany döwletiň iş orunlaryny, raýat bähwitlerini kanun esasyna ýeterlik derejede goramazlygy, medeniýetiň bu meseleleri gozgamagyna ýol bermezligi bilen bagly. Gepler Adatly radiosi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň mallarlaryň ýagdaýy baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Egerde resmi metduotu seredilse, şu ýylyň başyndaky 2022-nji, 2020-nji ýyllaryň başyndaky resmi maglumatlar sewitlerdäki oglok gozy, köşe almak möhümleriniň üstünlikli bolanlygyny tasdikleýärler. Aýdaly Daşoğul habarlar gazetiniň 2022-nji ýylyň martynda beren maglumatyna görä, Daşoğul vilayet Owhuzlyk ölümçilik gürleşiginiň mallarlary 43.089, ene dogordan 36.002 sany oglok almagy göz öňüne tutup, ähli güýçlerini öňde goýulan wezipäni üstünlikli ýerine ýetirmäge gönükdirdiler. 2022-nji ýylyň 1-nji aprelindäki habar bolsa, Ahyl vilayetiniň mallarçylyk kozarlyklaryny eýýän 120.000 oglok gudynyň we 2.000 köşegiň alnanlygyny tasdikleýär. Maglumat üçin aýdylsa, Padşa Russiýa döwründe 1913-nji ýylda Zakaspyda, ýagny şuňky Türkmenistanyň bir näçe hewtini atlaryň sany 47.220, gara mallaryň sany 55.574, dogorlaryň, goýun geçiýiniň sany 11.574.653 bolupdyr. Şol ýyl 1913-nji ýylda Zakaspyda dogorlaryň baş sany metduot habarlaryna görä 2.090.000 mala çenli artypdyr. Garaşsyzlyk ýyllary barada aýdylaryny yerli synçylar mallarçylyk puwdagynyň şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazowyň täze we siýasat diýilýäniň çägini tassan doly dargadlanlygyny aýdýarlar. Türkmen mallarçylygyna urulan agyr darba Türkmen mallary ady bilen döredilen birleşik we soňra häkimetleriň bu meseleleri doly göz ýummagy bilen baglanşdyrylýar. Türkmen mallarçylygy baradaky söhbeti odalky emeller, raýat aktivisti Nur Muhammed Hanafi bilen dowam etdirýär. Nur Muhammed ağa, siz ýurduň durmuşyny, adamlaryň durmuşyny, mallarçylygyň nähili orun tutýanlygyny bilýän adam hökmünde aýtsaňyz, şuň kunny Türkmen mallarçylygy soňky döwürdäki owa siýasatyň netijesinden nähili ýagdaýa düşdi. Odaly iki agda aýtsaňyz, bu Türkmen mallarçylygynyň ýagdaýy Sowet döwründäkiden ýa-da ondan öňki döwürlerdäkiden gowum ýa-da erbet. Kağız aýtsam, aýtsam Türkmenistanyň şuňky mallarçylyk Sowet döwründe şuňky ýagdaýdan has bowdy. Näme üçin diýseňiz, mal sany hem oňa berilýän ünüs has ýokardy şuňky ýagdaýdan. Ýöne Sowet döwründen öňki döwür alsak, onu has ýokary derejede. O netije ne Sowet döwrüne ne şuň yetmezlerem buňky ýagdaýda. Muň sebäbi näme? Nur Muhammed ağa. Muň sebäbi esasy ýanky birinciden mallarçylygy üns görmek gerek. Bizim garawum çölmez var. Masız bir uly bir meýdan. O ýerde näçe geýseňiz mal saklap boljak. Ýöne oňa bir şert töretmeli. Birinciden gyşyna kämahallar gaty sowuk bolýar, kän mallar gyrylýar. Şol gyrylmaz ýaly şo ýerlerde çölüň içinde ýörese ýasaklar töretmeli.
Onnoňam iyi meselesine bir ünsürmeli. Özüm yetiştir bilmeyen olsam yurttaşından satın al yönü şokuşuna tayinlik görür ýaly iyi meselesine tayinlik görmek gerek hem iyi tayinlamak gerek. Her şu ýagdaýlary iň bolmana görüldülse mallarçylyň sen ösürem hem uly peýda berer. Näme üçin peýda diýen? Näme bir mesele getirsek bolýar. Arap döwletlerinden awawlamana Türkmenistana geldiler. Men Türkmenistana işlep beren döwrümde şonda kän geldiler Araplar. Sonra gelenne goýunyň etini ýenne ay sizin boynunuzun eti tagamı katı ütkösüp, katı tagamlı hemşiyici kovuy, şunun neçe deyseniz bir satın alıvelecek, tamalötle nakit bilen bolsa Arap devletleri nakitecek deyip, şolar ýaly mesele o yazılar niyazısın ömünne. O Türkmenistan'ın baylığı. Onun yeni bir mesele. Ben Garavum'da işlemde, Garavumstroy Moskva'da işledi. Ondan şu Minvasos SSR'den yıl-yıldan mihmanlar gelirdi. Şu gelenine Garavum'un çöllerine akıcıp kanal varacak olyadılar da onun esası yankı o gidresarıcı şu yerlerde çölün içinde boynun etinden nahar veşirilip çorba o şarşılık var. Şu yerlerine bu ne hemen ita yaman tamamlı kuvveti var deyip. Boynun eti diysem ananına oktalar. Yok siz hepsi oynayacak olyan deyip. Boynun eti yaman iyisi var onun. Yeri yerler biz Moskva'da boynun etini hiç vaktamıyım yok deyip şeydik ayetiyadiler. Men onları düşünürüyordum. Türkmenin boynu başka. Bizim boynunumuz oho uli açık meydanına şu yerde kuru imiti bu hovaza bakırıp son için bu Türkmenin boynunun etinin tamamı ütköçüktüğünü. Onlardan yöne yatakta sidinin sünne yatayan koyunlardan bizim son tapavdı sonuna deyip düşünürüyordum onları. Nurmuhammed ağını käbir tiyinçiler Türkmenistan'ın şu maarlarçılığı çemeleşmesi bilen bağırlıkta 100 müňlerçe iş ornunu yitirenligini, şoňlan birlikde de ýurdun içinde alyp boljak ullokan girdejini yitirenligini, et ýa önümlerini daşary ýurtlara eksport edip alyp boljak milyonlarça dollary yitirenligini aýdýarlar. Şu dogrymy? Hakikaten doğru. Men ýa mesele getirdim Araplar bilen. Ya iň bolmanda şol Moskwadan şol Sovet döwrüne gelýän döwürler. Ya şuma halam, şol Türkmeniň goýundan etini orşede erten dedi. Ya Araplar satın alanlar. Şu goýunyň etinden hem gaty uly Türkmenistana peýda getirip gazaryp boljak ahyrin. Ýöne şoňa ünsürmek gerek. Şol Sowetden hem öňkü döwrüne çenni sanyny goýunyň sanyny ýetirip bilseň, oňa ýetesi ýyşatýar ahyrin. Ol bir uly gazanç boljak. Nurmuhammed ağa, bu ýagdaý tiyinçilerin käbiriniň pikirine görä şu ýurtdaky korrupsiýa, ogurlyk medeniýeti bilen düşünülýär. Şu Türkmen maarlary assosiasiýasyny ýa-da birleşigini döretmek bilen şu Sowet ýyllaryna köpeltilen goýunlaryň hem Niýaf döwrüne ogurlananyny gaýdylýar. Indi siziň pikiriňizçe täze prezident şu ýagdaýy düşünüp şu ýalňyşlyklardan netije çykaryp doğrudan maarlarçılığı dikeltecek bolsa, hususiýetçiligi dikeltecek bolsa, adamlar baýatjak bolsa, duýdurulmagyna görä gelýän gyşyň gadaply boljak diýilýär. Şu adamlaryň maarlaryny goramak meselesinde näme edip biler, näme etmeli? Prezident Serzar Berdimuhammedow bu mesele bir ünsürp düşünmek gerek. Serdar'ın düşüncesi yok mu diýen maarlarçylyk meselesinde? Näme üçin diýsen o meselelerden gaty uzak durýan adam. Şoň üçin şoň aňyrsına näde bu saarny köpeldip boljak, näde bunu saklap boljak, geljek kış soğuk boljak diýip öňden aýdylýar. Ol hem ýerde de şey diýilýär, bizim ýaşaýan ýurtlarymyzda da diýerler, soğuk kış boljak diýip. Şonuň öňüni almak gerek. Şu öňüni alyp ýanky diýen çölläki mallaryň soğugy sagaman geçirir ýagdaý döretmek gerek. Şu zatlary ünsürilmesi. Hakykatdan hem korrupsiýa diýilýän mesele ol diňe mallarçylyga däl. Hemme zada diýen ýetirýän zat. Mallarçylyga da diýen ýetirýäniň esasy sebäbi korrupsiýa. Ýöne şu korrupsiýany ýok edip hem ýanky men aýtşym ýaly mallarçylyga üns berilse, ondan mallarym saklap bor. Halkyň ýanky bir topar problemlaryny çözüp bolýar ahyrin. Mallarçylygyny urup dursaň. Näme üçin diýsen ýeçek eti ýagy, şu mahalna bu paýta ýagym bir şoňda zar bolýar adamlar. Ýöne şu Türkmen goýunyň urup ýagyndan näçe diýsen nähil naharlar düşerýän diýsen göçürip bolýar ahyrin. Ýöne de şu ýagyň özüm peýdaly. Ne şu zatlara bir ünsürmek gerek. Nurmuhammed ağa, söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurulňyz üçin köp sag bolun.
Olya sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Hormatly dinleyijiler, eýsem siz Türkmen maarlarçylygy hakynda nähil pikir edýärsiňiz? Türkmen maarlarçylygy ýa-da türkmen maarlarlary nädip gollanylyp bilinir? Ýurtdaky azyk üçünçüligi dogrudanam nädip hakykatda kagaz ýüzünde däli hakykatda durmuş ýüzünde öpçün edilip bilinir? Nädip türkmen maarlarlarynyň önümleriniň daşary ýurtlary eksport edilmegi ýola goýulyp bilinir? Bu arada bize öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy ýazmaňyzy, telefon edip aýtmaňyzy haýyş edýär. Hepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleyici yetmek üçin onu paylaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.